iyun ayının 1-nji ýarymynda ortalaryna ýakyn Türkmenistandan yürütü tavsırık alan daşary urtlara aktivist ağına çıkýarlar. Kontrazvedkan we beýleki gullum bililikde alyp barjak operasiýalarynyň aktivist ağlarynyň wagty iyunyň 1-nji ýarymy, ýagny ortasyna golaýrak başlaýar bu adamlar daşary urtlara aralaşmagy, daşary urtlardaky türkmenleriň arasyna aralaşmagy we şu daşary urtlardaky türkmenliklaryň arasyna aralaşmak, şolaryň arasyna täsirli bolmak operasiýasy awgust aýynyň soňuna çenli tamamlanmaly diýen gurulum bar. Şoň üçin beperwaýylyk edip ýa-da aý maňa näme diýeniňiz bilen hiç meseleni çözüp bilen yok, özüňizden halat edip bilen yok, guyruğunuzdan halat edip bilen yok. Şu sosyal medyada aktiv çıkış eden Şatlyk Şeýhyew bu işin nirsinde. Şatlyk Şeýhyew şol işin koordinatory. Ananma. Sebäbi Şatlyk Şeýhyew daşary urtlardaky dürlü toparlaň, dürlü hereketleň aktivistleň arasyna gatygo aralaşdy. Şolar bilen gatygo ara gatnaşy ýoly goýdy. Öňüm belläp geçişimiz ýaly, nyntaşymyz ýaly köpüsini barmagynyň ucuna goýup oýnady, hemmesini we doly öz kontroluna geçirdi. Daşary urtlarda diňe aktivist aý bolmak, şolar wagtyň özüne öz ara gurrun döşükler bolar. Bu wagt bilen eline siziň ähli maglumatlaryňyz geçdi. Nirede işleýäniňiz, nirelerde işleýäniňiz, nirelerde näme edip göreniňiz, näme iýitçäniňiz, hemme zadyňyzy bular gatygo bilýär. Operasiýa iki ýerden başlaýar. Germaniýadan bu Ýewropadaklara täsir etmek üçin, Ýewropadaklaryň arasyna aralaşmak we Ýewropadaklara täsir etmek üçin ikinji operasiýa başlanjak noktada bolsa İstanbul'un bilişiňiz ýaly, Türkiýede bilişiňiz ýaly, Türkmenistanyň iň köp ýurdy we iň köp aktivliğin, sesin, maglumatyň, habaryň çykýan ýurdy. Şoň üçin şu iki noktada başlaýar we ýaýraýar bu operasiýalar. Aktivist umoklar, oppozisiýa umoklar, happozisiýa. Bulara näme bolar? Sanaly jokunu aldy. Türkmenistandan daşary urtlardaky operasiýalary amala aşyrjak. Şol operasiýalaryň başynda durjak. Şatlyk Şeýhyew şolar bilen dile gelýär koordinator, baş koordinator Şatlyk Şeýhyew. Hemmesiniň hem maglumatlary Şatlykda bar. Hemmeňiň maglumatyňyz bar Şatlyk. Şatlyk gelip baryňy sypalaýar. Haýsy urtda bolsaňyz boluň tapagy ýok. Kontrazvedkan we kontrazvedka bilen birlikde işleşjek. Yürüyte tavşırık verilen daşary urtlarda aktivist ağına inha operasiya başladı.